açam unumaytken men qilishappi desem bämiňiz tupulap qady men. Uy, aça. Şundan mı uz olturasmı? Men nimiş qılıň dedim ha sizne? Ma otalyny goýdas ýuguşdyryp samapsyz. Siz nakşy etipdiň dedim ha. Men etizlikge çykyp sizne. Meňe ima şahylny ýuguşdyryň otalyny. Qılay ukam, qılay. Hep qep bunu oldugan hazır qılay men otalyny ýuguşdyray hazır. Hep qep olduňyzmyky ya eriňizde seginip muňlanyp nakşy etip ketdiňizmiki miýede? Bir aşgaýnyň miňgadan eriňiz herki sizni ep ketkili kämiydi. Nemiş kägine anda adam munda ýaşky kip galandy, qeýip galandy ýamanlap ma öýge. Maýdym aýynda iş waýna. Anda demen ukam, atanamyň üýü bolgandyken, ukamyň üýü bolgandyken köňlem tatyp gitdim eken. Oy ma gepni qanda qılay endi. Näme wasyňyz dan qazanyň qulukka töt. İşlemese dan çiligil olmaýdy manda. Baka gepni quyap edan ma otalyny bir ýuguşdyryň he. Miýaly termisak bolmaýda çilaly ýaşagyly qopdy meňe he. Maqul ukam, maqul men ýuguşdyray. Ha işte yak bulla qusak dahi açdı. Tamaqqa taýýarlyk qılmasyňyz bolmaz öýge kişip. Kalyňyzda qalapdymsam qılmam diýdiňiz ya ýine olturasmy ya. Maqul ukam, oltumaytmagyz. Ben ýygyp etip çykdypmy. Oycan, nimiş qime kilädim bu ukamyň üýge. Ukamyň üýge ýamanlap kägenge pişmanmy kıldım. Bir erim ep giti dep käse. Aldığı çayma äkämi, da qattyg gep qılıp ýoğsep goýdy. Oy selen nägete ýawuldaňla açamny iş qysyp qap. Oýdadysy açam unumaytken men qilişappi desem bämiňiz tupulap qady men quwatypmança işini dep. Açamgy billi ýygyşap bersäňler otanny. Men ýygaý dese ýygyň dep qap maňytgan gep man da açamny qap. Sizmi maňa açyklaýsga ýömdi. Öýdün käňlagyp kipdiken ep ketkeli kipdi. Tasa açyklap aşo açygyny çykyryp bergendime. Emdi hoşulap nimiş goýsam aşuny qyp oldy suwutu. Qılsyn emdi men qılmaýtma. Oy aça, aw nimiş goýsa aşuny qyp oldyňyzmy? Qapgaňa üzi qet o işne. Hep gidip siz miýerde haljuk utan diýläpmiýäge. Ma Kevser limonyny içiňe men aça, Kevser limonnyň miqdary jek terkipde 20% limon ba. Şeňa Rahmet ukam, rahmet. Qoqaqny ýandurt issiq eşip ketgenligi nisbeten bek ýaxşy. Yaman tämleke ukam bu soa. Meýli ukam öýde otursam bika oturtmaýankä utalyny ýykaşdyray dep bir ýerge ýygyp duýlap goýdum. Meňe öýe kişiler aç äti kılamaz o işne. Meýli ukam, jek makamyny etizikde bir goz utan kaldy, any bir ýygyp etip men käşçe. Qysam tügüýdi, idem ýygyp atay. Aca mesela bir ağıyla telefon etken üyge beriplam keliyor ya men. Maqul ukam, men bidem ýygsam tügüýdim ha etizikni işi. Maqul. Öýümge bir telefon alay ya. Öýümge bir telefon alsam qanda bolar mene. Bu ukamnyň hotnugy täze sat günäp kaldym. Ýylyňyzga baktym men talay. Eýtiň zady men qanda qylay. Ýylyňyzga baktym men talay. Eýtiň zady men qanda qylay. Işqyňyzdy ot bulup köýsem. Siz kelemsiz ýaky men baray.